Salam gaderly watandaşlar, salam mehriban illeşler. Bugün yine de bizim edebiyat akşamlarımız devam edýär. Bugün biz Türkmenin klasik şahyry Mehmet Veli Kimine barada boljak. Şonuň goşgularyny okap bermekçi. Onu näme sözüň başyny Cennet hanyma bereliň, bir adyjyk tanışdyrsyn. Başyny Cennet hanym. Böyle sağ olun. Salam yurttaşlar. Kemine 19. asırın Türkmen edebiyatynyň ajaýyp söz ustadydyr. Onun eserleri özünün sadalygy, çoňur ideýalylygy we ötkür yumoru bilen tapawutlanýar. Kemine Türkmen halkynyň ýüreginde gündogaryň beýik ependisi hökmünde ýaşaýar. Mehmet Veli Kemine Saragat töwereginde 1770-nji ýylda Garyp Daýhan Gara döwletiň maşgalasynda ýeneden bolýar. Agyr durmuş onu eklenç gözlegeniň agyr siýahatlaryna ýollapdyr. Kemine ýaşlykda Saragatda bir molladan ýazyp bozmany öwrenýär. Harçsyzlyk sebäpli esli wagtlap okap bilmeýär. Kemine wäşi, degişken, şorta sözli ýigit bolupdyr. Onun halk arasında tanıymal bolmagynda hem şol häsiýeti uly rol oýnaýar. Ýaşlykdan gazanan awraýy, onun argyşy gidýän kerwenlere goşulyp Buhara barmany kömek edýär. Buharada hem hüjre tutup oka bermek Kemine başartmaýar. Şu ýerde hem onu ýoksullyk köseýär. Ol hem kişiň hyzmatyny edip hem okap başlaýar. Ýöne izinde galan maşgalasynyň ýagdaýynyň pes bolmagy onuň izine dolanmagyna sebäp bolýar. Şahyrda okamaga bolan höwes onu indi hywa alyp gelýär. Araly işanyňkyda bir näçe wagt bolup, ol ýene-de Saragatda dolanýar. Kemine öz owasyndan Gurbanbagyt diýen gyzy öýlenýär. Gurbanbagytdan ogly bolýar. 29 ýaşyna ýetende Gurbanbagyt ýogalýar. Ölümiň agyr labary onu öňküden de beter horlaýar. Şahyr ömrüniň ahyrına çenli garyplykda ýaşapdyr. Kemine Molla Nepes bilen gowy aratnaşyk saklapdyr. Kemine 1840-njy ýylda aradan çykypdyr. Şahyryň nebereleri Bayramaly Türkmen gala töwereklerinde ýaşaýar. Keminanyň lirikasy baý döredijiligi, tematik taýdan ören giň hem her taraplydyr. Onuň döredijiliginde ahlakly, sosial, deňsizlik, ışky lirik eserleri de bar. Durmuşy tema Kemine durmuş wakalaryny öz zamanasynda başardygyça real görkezmäge çalışan şahyrdyr. Onun eserlerinde Türkmen halkynyň durmuşy, isleg arzulary beýan edilýär. Keminanyň durmuşy temada düzen goşgularyň aralarynda garyplyk, garyp, barynda, içmek diýen goşgulary ideýa çeperçilik edýän has tapawutlanýar. Şu ýerden de Keminanyň şorta sözlerinden okap bereň diýen. Keminanyň şorta sözleri. Eşek bilen aram bir garış. Kemine bir gün köpçüligiň üýşen ýerinde gazal aýdyp otyr eken. Bir baý hem munyň sal eşiklerini gözü düşüp oňa göwün ýetmän ýaňsyrap başlaýar. Ýerhaw, Molla Kemine, bugünler eşek bilen araň neneňdir diýär. Kemine hem baý bilen arasyny garşylaýar-da, eşek bilen aram bir garşy eken diýär. Ýene bir neme gömlen garyplyk diýär. Kemine özüniň şol gadymy içmeginiň egine alarly galman soň ahyrda onu Marda Porsugala diýilen ýerde gömüpdir.
Olsan bir Amerika gelip ahav adamlar men ähli garyplygy Portugala gömendirin welin şol ýerine Kara Yusuplar ahtaraymasın diýip tawşyrypdyr. Şuňaly. Ýene bir kysany şorta sözler var, eger soňradan nemetde okaýyn wagt bolsa. Bolýa sag bolun diňläňiz üçin. Sesim gelýär. Gelýär, sesiniz gelýär. Sağ olun Cennet Hanım. Ona şu ýerdene Bahara söz bereliň. Bahar näme aýtjak? Men canın barında Kemine şahirimizin. Bu dünyada gapıl oldum, oturdum, defrenmedim şirin canın barında. Jahanın kaygısını tartıp getirdim, dara düştüm, din jahanın barında. Dostlar bilen bir mahibat açmadım, gül ömrümde gül gunçasını uçmadım. Näde nygmat görüp iyip içmedim, aşsız kaldım aşıngnaның barında. Belent yere çıkıp karandım daşa, köňlümiň parıdır, yalňyzdyr başım. Hani meniň jana janım yoldaşım, misafir men, söýüňik balyň barında. Göge uzatsam göge elim yetmeýär. Yere baksam köňlüm karartyp etmeýär. Meniň şu dünýäde yere baksam köňlüm karartyp etmeýär. Meniň şu dünýäde mehrem etmeýär. Gara ýeriň ajdarhanyň barında. Garynjanyň öz ornunda sany var. Peşe uçsa kanıtı var, canı var. Her öýüň bir adalaty hany var. Hansız kaldım Begim hanın barında. Bir kimsiz 30 yıldır sürüşdüm devran. Yar sensiz gerekmez bu panu jahan. Kemine bakardyň tawusday her yan. Indi şatlyk ýokdur dünýe barında. Ýanyma gelip oturam elek. Geçip durýança. Sağ olun. Ýaly Emine şahir wagtynda da garyplygy çekensiň aýdyp geçipdir da. Wagtynda deprenmendir. Jahanyň din jahanyň dary düşdüm diýde din jahanyň barında deprenmedim. Näzin nygmat iýmedim bar zamanda. Aşyňlanyň bar wagty diýe. Belende çıktım, karandım daşa, köňlümiň parıdır, ýalňyzdyr başım. Hani meniň jana janym ýoldaşym, misafir men söýüp balyň barynda diýe. Bar her zady barynda etmeli, kadryny bilmeli, geçip gidenden soň haýry ýok. Bizem şu wagt täze Türkmenistany gurmaly, gazanmaly, biz baýlygyň üstünde otyrys. Olsa geçip gidip hemme zady orslar iýip bolandan soň wakaý şu wagtynda näýir dedik biz diýmelde. Bu koşulda şu anlamını berýär. Sağ olun. Sağ olun. Şu ýerde Gül hanım var. Gül hanıma söz bereliň. Gül hanım sizde näýli goşgusy var? Bar bolsa okap berseňiz. Salam ildeşler. Sağ olun söz vereniniz için, çağıranınız için. Menem şu Mehmet Veli Kemine'nin gelinler koşkusunu aldım. Bizim şunyalı akıllı, asallı, munyalı gelin kızlarımız var. Şolar bir edil şonun vasfını edipdir de, şonun için şunu aldım. Hoş gelipsiz, hoşluk bilen gidersiz. Dünyanın seyline gelin gelinler. Bozulgan şehrimi azat edersiz, gamda kalan köngülümü alan gelinler. Ak öýüň eýesi, baýyň gyzlary, eýämiň sultany diýerler sizleri. Hyzmata münasip görüň bizleri, muhabbat saýasyny salan gelinler. Äre giftar gerek, gözele summat. Her kime
yetirmez, bahası kımmat. Uzun boylu, giyin kucağı, hoş surat, lezzet hormatı bilen gelen gelinler. Ak yüzüne kara sülpün yayıptır. Güya ayın yüzün bulut alıptır. Hassa canım buşluk tevip geliptir. Derdimin dermanı bulun gelinler. Bağ meyvesi bolmaz, şirin dil yağlı. Belli belli sözün vardır, bal yağlı. Kemine dir, aklı kızıl, gül yağlı. Aşığın canını alan gelinler. Bu edil bizim gelinlerimize, kızlarımıza aydılın zatlar, sözler. Şu 19. asırda gelin kızlarımıza nähili vaspedenleri, şu gelin kızlarımıza nähili göz bilen bakanları, yine edil şu koşkuda aydıklı da. Ben birazcık şu giyinişlerin söz verseniz bir kağıt gep açacak. Vaktim var mı? Onu çağırayım. Var. Misal üçün ön Selçuklu dövrlerinde yine hazır filmlerden görüyoruz. Taşar yurda çıkan son bizden gizlenen kitapları okuyup zaten hem zaten biliyoruz da şu gelin kızlarımız şu beyliklerin, hanlıkların arasında devamlı birbirine çözüp gören vakitlara şu eneden doğulup ayağının üstüne nämeden vaktinde şu birinciden şuna eline edil erkekler bilen den durup kılıç küçücük kılıç onar berip birinci şu küçücük kılıçlardan son büyük kılıçların özünü ne edip koramalı. Eğer bir üstlerine çözan vaktinde şu ayal kızlarımızın denine erkeklerle söveşen şon yalı mert neme öz namusunu koran gelin kızlar olupdur. Ha şu ta Rus paşası satın basıp alana çelli gelin kızlarımız dine öylerin törünü beze oturan şu çağalar bilen mallar bilen öyün kız kaçı aydanımızda şu öyün ekonomisti olupdurlar. Şu neymiş etse, şu gün nehli nahar pişirende ertere nehli etmeli. Şu erleri ava gidiptir, söveşlere gidiptir. Yine şun yalı bir bizim önden yaşantımız olan sonra şu Rus paşası nämedenden son biz bilmem kalıptırız. Bize zorla pahta yığdırıp edil geçen sefer size mi aydıp geçtiniz yine İngiltere'deki nəmeler Afrikansları ne edip çalıştıranlarını, ellerini, ayaklarını nəmedip gangal giydirip yöne bize gangal giydirilen yok, yöne mecburi edildi şu pahtalar. Sonra yadınızda olsa bir kurçuğumuz var bizim. Yılda bir gezek şu kurçukları alınıyor şonam. Özleri şu soğukta olsa hem soğukra önde oturup öğünün törüne ısıcak öyde şu kurçukları ulaltıp şu gram küçücük bir kükürt kutuda alıyorlar da şunu ulaldıp eriyetiler. Ne özümüz hem çağa vakti granzavot deyip granzavot vardı. Yani içine girsen iyisinden durup olan yok şunun. Şu ikinci, üçüncü, dördüncü klas kız çağacıklar şoları ne ayırıyatı. Şu öznem nehli diysem Rus pulundan kapik töleniyatı şolara. Yine indi biz hazır şu yere gelenimizden şu zatları göz önüne getirip indi bilip biz kolonyada kul olup Rusya işlerimizi yine indi bilip yiyoruz. Bizim indi bilip yiyoruz. Şu nehir oldu biz gözümüzü açıp özümüzü bilenden hem mezat şon yalı gidenden sonra yine hazır son 30 yılda bolan çağalar hem mezat şu vaktan gör oturan son hem mezat şun yal bolmalıdır diye de şun yalı gitmelidir diye. Bizim şu doğulanda şu Sayuz dövründe doğuluptırız. Hem mezadı görüp yine şu vakti çeli şun yalı nimet gel. Yoksa bizim gelin kızlarımız dünya boyunca değilse beceriklilikte birinci orundadır. Güzellikten birinci orunda. Bir ayalımız bir
100 erkeğin ornuna duruyan ayallarımız var bizim. Ne şu koşkunu şoň için ben aldım. Gelin kızlarımıza aynı bizim gelin kızlarımız için yazılan koşkusu. Soň eger geplemeli bolsa yine gepler. Bolýa, sag bolun. Inştaýda Malikim oğlum elini galdyrypdyr. Malika hanım aýdy beriň. Buyurlar, hanımlar. Benim Kemine Şahir'imizin halal eder diyen koşkusunu seçtim. Bu koşkuda, dine bu koşku değil, Kemine başka da kendi koşkularının üstüne şu dine bürünüp edilen pısıpıcurluklar, moğolların etdiyen işleri, şolar var da dine yapılıp edilen ehli nemelerini, gizli işlerini açığa çıkartıp bilipdir de. Şoň üçin şu halal eder diyen koşkusunu seçtim, okap bereyin. Dünya bir mesrep jaýdyr. Haram eder, halal eder. Maliyeti planı baydır. Adam ornuna mal eder. Şeriatı bilsen doğru, aytmasan bolluğun oğru. Kadı eğri, müftü eğri, erip ornuna dal eder. Gariptir kelamın sözü, kör beğenmez gören gözü. Pir olur şeytanın özü, sopulur hem hayal eder. Fena olmaz subku şamda, til gıybatta, kulak tamda, kemini dir, şu eyyamda, sogap ornuna kal eder. Şu kıyska koşkusunun üstü bilen aydıptır da edil häzirem şon ýar dogam etjeni kazy egri müfti egri diye şu dine bürünüp etjegine edip aýlanyp ýörler. Allah şükür edin, ana sabır edin dip olar jüsünü dollar ya gün etýärler, bol elini ýaşaýarlar garyp karada şo şükür bilen ölüp gitýär gün görmez. Ya tamam kemiden bir yerde bir nemesi var, anekdot ya, şorta sözü var. Birinin 10 tane oğlu var, din neme medresene zadı utorp gelen moğlu şu 5 vaatına teyre tarışıp okap tesbih çekip otururlar diye de atasam neme dayhan olmalı şu yerini öğretecek olur ama tanımadım ama bu duam okumadan zikir etmeli diye de kakadına kömek eden okunmağı çemeli. Ondan sonra ahiri koy sabır keses doğru son. Ay halayık diye. Yekece dayhan oğlan verene 10 tane moğlu oğlu verecektir. Ne oldu? Zar çektir ya da. Yani şoram şu moğluların bir işe yaramaz biderek gerek geldi attığını şu din okutman hiç olmanla dayhançılığı öğretsenem bir hayır gelecektiğini anlatmak isteyaptır. Yani şuları ayda neydim? Tavırım dinlenirdi. Gaty dogry neme? Malikim oğlum gaty dogry aýtdyňyz. Ýüregime jynk boldy da. 10 tane moğol oğul berjek diýeni gaty dogry direksiz da. Moğolalaryň hiç bir jemagatyň arasynda bir jemgyýetiň arasynda derde ýarayan zat ýok da moğolalaryň. Diňe oturýar tesbih sanap oňa da baryp tagzym etmelimiş millet. Onuň her bir agdyndan çykan sözi geri gaçyrmadan gapmalymış. Onu yerine getirmelimiş. Ne şular ýaly şeýdik gelirler. Görýäňmi şo döwürlerde de 18-nji asyram, 19-njy asyrlaram şo mollalar bar ekeni, kadylary, sopulary, ýenesi, bu mollasy nemesi moklary halkyň agyny zaýalap ýörün. Ay şükür et. Ay neme bir de geçer. Allah sığınmaly. Allah'dan gelen bir bela gelse de şondan gelýändir diýip össürmändirler de. Şol molla aramyzdaky sopu mollalar ba, ine şular össürmändir halky. Ýogsam şolar medrese zat ukak gelenle käbir dagyn neme daýmelle. Ýöne ne kemine bolyn maladys ana
aydypdyr. Barda aýdyp geçipdir. Ol diňe goşgularyň üstürenlerle şorta sözleň üstürenim aýdyp geçipdir. Inem bu sany molla ogul berjek diýe bir san daýhan ogul berene. Näme diýmek ol? Ol göz görteli aýdyp dur. Mollalarda derek ýok diýip. Mesela onun derde yaramajagyny bilýär. Eline bir pil alyp, han bir melle gagdyr diýsen ya, eline bir çekiç berip, şu atky mollalarym şoň ýaly, eline bir çekiç berip, pil berip bir iş et diýsen, öz barmagyny kesip geler. Öz barmagyny çapyp geler. Başarmaýar olar onun ýaly işi. Hakyky iş bejerýänler olur. Yok. Yüzüni bäbäň mötýarlyca edip jep güne çıkan oklar şo düşekçäň üstüne bir düşekçe helak bir tesbih helak. Namazyny okan tesbihjik çekip oturan ýerine dünçoklar gelip dur pullar jübe urup dur. Kelle baş ayaklar bişip öňüne gelýär. Ondan o kelle baş ayak getirýäne ödümen oňa ýitlerýär. Onam şükür etmeli aç çüýrek gitmedi. Ana. Ondan adalatly derler. Allah özü adalatly der diýmek. Diniň özü adalat der. O jemgyýetem şey diýip zähälýär. Şolar bar belaň körüg şolar-da. Awa. Halkyň gözüni açdyrmaýanam şolar. Sen näme Allahdan öňe geçjek bolýarmy diýär. Bir zat diýsen. Ne şolar ýaly şükür etmeliýär. Ol näme bar ýa-da Pakistanda magazyna zatlar ýanyp durýan. O tarapyna geçip Allah Hudaý şu ýanyny öçürip berdiň ýaly Allah Hudaý diýip namaz okuýarlar şu köçäň uğruny. Sen eliňe gitdi ol paşaryny gelýänçe bederelep suw çekiň bolmanda. Ana aýdýan zatlary. Şol diniň adamlaryň beýnisini ýugşyny aýdýar-da. Hakykatdan hem şu dogry, gaty dogry bellep geçipdir. Kemine sag bolsun aýdýan. Mene gaty gowdaklar aýdyp geçipdir. Töde moýmandyr biz ýalylar soň aýtmaga. Indi şu taýda söz gezegini mälik illeşimide bereliň, mälik beg aýdy beriň. Eger mümkin bolsa, gürläp bilýän bolsaňyz mikrofonuňyzy açyp. Eger gürläp bilmeýän bolsaňyz onu men özüm dowam edeýin. Baştan bana biraz vakt verer misin? Bolar. Oňa çenini men bir goşgusyny okap bereýin. Kimine goşgusy. Kulak goýsaň bu sözümi adamzat. Dünýäde bir pasyl geden ýagşydyr. Kimge paýan berdi, bu çarhyny aşat, çemgelen döwrany süren ýagşydyr. Gyşyk bekler nukrasyna gaş tapsa, sygyr çölle gezer doňuz mäş tapsa, haýryny gözlemez betden iş tapsa, hemmesinden çöllü jeren ýagşydyr. Benne çeker herne gelse uludan, habar sorsaň jogap bolmaz ölüden. Azgyrlyp kışgıran nice weleyden azmurup gaçarak duran ýagşydyr. Ödün beslep garşy çykar talaba, nadan orun tapsa azar gadaba, ödünü ötgören lolu jelebe, bir agyz söz diýmen duran ýagşydyr. Keşdedip gezermen iýlen iýillere, däli köňlüm telwat eder güllere, kemine dir nisihatym dullary, tiýdirek bir äre baran ýagşydyr. Ine şeýlerek köp zatlar agzak geçipdir-de şu taýda. Ýa-ni gelin gyzlara da degip geçipdir. Şo döwürlerde de ýa-ni öz döwürüniň hem lolalar bolup geçen bolmaly şu döwürlerde. Ýoksam ony nireden tapdy, nireden aýtdyn ony? Diýmek şu döwürlerde de bolupdyr. Ondan ärsiz gezip görenler bolsa olar da äre barmany dile düşmedi ýaly äre barmany maslahat edipdir. Köp zatlar aýdyp geçipdir. Şu azar zulüm arada da aýdyp geçipdir. Garşy durmak gerek diýe. Agzyny açmaly ýa, geplemeli ýa, diýmeli ýa, garşy durmaly ýa.
gözüň yumup nimetmellerliye, gezip görmellerliye manida edipdir. Ene şular ýalrak, nawa. Bu goşlaryna köp zat edip geçipdir. Yine bir şorta sözlerinden neme okap bereyim. Nawa başydyny. Aşyňa aja berdi. Günlerde bir gün kemine özüni tanalmayan bir owasyna baran eken. Şol owada biri toy edýär eken. Kemine de gelay şu owaňam toyuny göreyinle diýip merakaň gyrasyndan barýar. Çanap çekilip başlanýar. Giyinivli yüpek gyzyl donly adamlar öňürti naharlanýar. Gyrada oturan garyp fuqaralara da onçakly üns berýänem ýok. Kemine hem şolaň arasynda eken. Soň kemine ýuwaşlyk bilen turup, owaň başga bir çetine baryp, öýesinden gyrmyzy don alyp giyinip, bezenip, beslenip, ýene ýanky toy ýere gelýär. Hälki toy ýeri derrew munyň eşegini tutup, daňşyp, özüne de töre geçirýärler. Kemine hem donunyň sasyny çanaň ernegine ertip, "İyi donum, iyi" diýär. Adamlaryň bir näçesi onuň bu bolşuna gülüşip, "Bu ýaşyl nähil adamken" diýşärler. Soňra oňa, "Heýde donam bir nahar ýerme? Seniň aklyň bir ýeriňdemi?" diýenler. Onda kemine, "Ýapýaňy öz köne küçül eşigim bilen hol garyp gasarlaryň arasynda otyrdym welin, hiç kimiň gözüne ilmedi. Ynha gyzyl don giýip geldim welin, başga ýagdaý. Hawa adamlar, bu nahar maňa däl eýnimdäki donu getirdiler. Onsoň iýmelem şol bolýar da" diýip, ol ýene sözüni dowam eden. "Asla iýdirilmeli zatlar garyp fuqaralara paýdyr. Garyp barka baýa sadaka degişlen däldir. Hawa adamlar, aşyňa aja ber, gyzyňa aşyga diýen biri şudur." Şödip garyp baýlygyň nemesini düşündiren de şu giyinip barsaň, baý bolsaň derrew şoň öňüne nahar çekilip, garyplar aňyrda oturdup, iň soňda näme galsa şolary beredi, şonu aňlatdy. Böyle sağ olun dinlediğiniz için. Gaty dogry aýdypdyr. Hakykatdanam teň eşigine göre baha berilýär. Görýäňizmi? Düşünjeler nähil, düşünjeler aňyrdan gelýän. Eşigine göre baha berilýär. Şonuň üçin käbir adamlaryň olçaryny öýüne barsaň oturmana ýer tapmarsyň, emma köçäge çyksa diýersiň şu, "Ay, bu nähil oňa giyinen." Sebäp kellesi boş bolsa o giyinende näme? Nawa. Dogry. Gaty bir geň waka neme bolýan zatdyr. Öz başymdanam geçdi şo zatlar ýanky eşigine göre baha berilýärdi. Bir prastoyrak eşikde bazara barypdym da. Indi menam dilegelle bilegelle aýdyp bereýin. Indi ýerden turup neme özümizem gezelenişde neme mihmançylykda. Onam ýerden turup ala gatyrdy bazara baryp ýetişeýin, almaly goýmaly zatlary alyp ýetişeýin diýip bardym. Ay şu aýagyma şypykly, maýkaly üstüm, aşagyna da bir tomuz wagt bolanyň şorty. Ondan şeýdip bazara bardym. Kaçmam bulaşygyrak, bir zarap ýetişmedim. Ondan bardym, ony bir epetlirak köwde etjekdim de, sebäbi niýetim şo taýrakda ardanrak zat bolanyň alyp büýe geljekdim. Neme, alyp gaýtjakdym da, her baran ýerimde onumy satyralýak da. Onuň magazynçy üstü başyma seredip men çykaryp kowup goýberdi. Çykaryp kowmady da elimden zatlamy alyşdyryp patladyp ýere goýdy. Menem çykyp gaýtdym. Oň goňşy butkasyna bardym. Bu aýalyň diýdim, satýan da satýan goňşy butkada aýalyň kellesi zat ýerinemi diýdim. Olam näme boldy diýip soradylar. Menem bir owadan 4-5-6 sany köýnek bar eken, owadan köýneklerden diýdim, aljakdym özüme diýdim. Ýürüýte bardym edim. Nime, almaga girdim diýdim onuň.
ay bugün ýerde nastraýensy ýokdur, kan üns bermediydi. Ondan barja şodayda almaly zatdymam. Şo butka ikinji giren butkamda satyn alyp gaýtdym birden zat. Mine men diýjek bolýanym, adamlaryň sypatyna seredip öz şoňky geljek nemesinden döwlet diýilýärmi, yrskalynan galy şolay al, kimem bolsa. Şolay al yrskalynan galy. Men epesli pul sowup gaýtjakdym o taýda. Ýöne adamyň üstü başyna seredip baha bermeliler hiç açan. Awa men oňla sögüşmedim, hiç adam etmedim. Uy ýalňyş adrese gelipdirin diýdim de çykyp gaýtdym. Ana şonlary neme ştaýda ne Malika molum el galyrdymy? Ha, Malik el galyrdy diýen. Men şu ýerde bir zat nämetjek. Men smena gitmeli gitsem çıksam ayıp bolarmy? Yo Saat gidiverin bolmaz ayıp bolmaz. 8 oldu. Hem bilen işte neme ol ayıp ýok o zatlaň. İşin okeyler. başyna şeýdip gepleşip geçirýär. Hawa. Böyle onda. Doğru sağ olun siz de. Görüşeriz. Böyle sağ olun. Demiş yerde Malik gedek senne başysyny. Salam vatandaşlar. Bağışlarsyňyz men işin arasynda biraz howluk majarak. Kemineň Mehmet Veli Kemineň beýle diýen goşgusyny okap berjek size goşgu biraz uzunrak. Beýle alym bir daratdyr aslan saýasy. Her çekmiş asmana çakasy beýle. İmany kuwat bir onuň miwesi. Pula laýyk gelmez bahasy beýle. Gözümüp atçança hayral murselin magraja getirdi Cebrail emin. Dünya diýip at bir asmany demin. Cemala kurulmuş binasy beýle. Amalsyz mollalar, hökümsiz hatlar, İslamyň ýoluna salyp siz otlar. Aripulla men diýer, guýruksuz itler, gijeler ýatyrmaz, howwasy beýle. Alym eýesi, alymlaryna bakmazlar. Haramdan ellerini hiç de çekmezler. Salgyma şaparlar, haka bakmazlar. Mollalaryň ansat, hayasy beýle. Aksakkal ederler oğlan uşakdan. Maslahat sorarlar dondan uşakdan. Garip bolsaň ýagşy görmez eşekden. Kazylaryň halka azasy beýle. Aklyna iş buyur ejizlik etme. İş salışsaň ajdarhadan da gaýtma. Özgeler etse de sen özüň etme. Söz bolar gıybatyň enesi beýle. Haramhor derwişiň ermez bagry. Wahy riyadyr batyny dogry. Şeriatdyr ýoly elipdek dogry. Rast bol Musanyň asasy beýle. Üýnümi äşkär eden Asiýa bolsa, özüni bileni Russiýa bolsa, peşgeýeniň hany öwliýa bolsa, köpelmezdi iliň günäsi beýle. İli aldar batyryp barmagyn bala, aýalyň okar sen şermenip bile. Bu dowdaky bolmaz. Yani sormagyň bile işsiziň elbetde kazasy beýle. Milleti aldaýar işan mollalar. Eçilende berer hüýrgyz hülleler. Hemmesi aňsatdyr kızan pilleler. Tutan orazasy namasy beýle. Dowdaky sen diýer dutar çalany. Behişti eýler sen püşür alany. Pul ortaýa sen gözlersiň öleni. Pirleriň dünýäde bolasy beýle. Zahanyny düzedip, meknen hatym edip, perişan halymy ýelden ketim edip, hyzmatyň etmeseň kapyr höküm edip, gargyşdan yamandyr dogasy beýle. Kemine diýer, hata işim wapyrdyr,
bendesi asydyr, özü gapyldyr. Musulmana kapır diýen kapyrdyr. Kapyryň dowlukda jezasy beýle. Ine şulardan ibarat sözleri. Sag bolun. Onur hanım sesiňe gitdi ya maňa şeýlemi? Sesim yapık ekeni. Näme? Mälik bey gaty goý. Yerine düştü gaty goý. Duýnam bolsa goşky. Tüýs yerine düştü. Gaty goşky. Ha, Sözüm ýok. Ve de öz döwründäki mollalaryň, işanlaryň adalatsyzlygynyň gurrun beripdirdi. o maslahaty guşokdan dondan soraýa diýdi. Sen eýni eşikden soraýa-da. O garybyň bu biline garybyň biline guşogam ýok donam bolanok garyplarda. Ýöne görýäňizmişdi. Maslahatam şu guşok bile dondan soraýa diýdi. Kimini aýdypdyr aýanky nemede. İyi donum iyi diýip. Ana. Sen eşigiňe seredip baha berilýär. Hemme adam eşige görä nemedilýän ekeni. Taşky sapatyna görä. Endisiň ýa-syna seyrettek, bunu melle de işan mollalaryň nemede şeýle de iş biýşede şolar ýaly. Tamam. Doğru. Bu goşky barada aýtjak, üstüne ýetirjek zadyň barmy Mälik? Yok, men şulardan ibarat başga aýtjaklar bar bolsa üstüne ýetirbilirler. Onda näme? Beýlik hanymlar üstüne ýetirjegiňiz barmy aýtjak goýjak zadyňyz? Ýa şu ýerde tamamlaýasmy? Onda ýok ýaly görýän bolyn. Onda şu ýerde watandaşlar tamamlalyň. Her kimim işleyişine nemedir, gitmelidir. İş wagty her kimim. Bolýan watandaşlar şu ýerde tamamlaýas. Ul gepleşigimizi hoş sag bolun. Gelip goşulanyňyz üçin, aýdyp beren goşgularyňyz üçin, okap beren. Sag bolun, sag aman oturuň. Sag ol.